Salam hormatly okuwçylar, geljekki talipler. Sizi Türkiye Respublikasyna yerleşýän Atamurat Maslahat beriş edarasynyň adyndan durmuşyňyzda iň bir wajyp günleriň biri bolan uçurumyňyz bilen gutlaýarys. Inni ganatlaryňyzy ýaýyp bilintiklere ýetmek wagty geldi. Bilim, başarnyklaryňyzda ýüze çykýan ähli päsgelçilikleri ýeňip geçmäne kömek etýän güýçli ýarakdyr. Türkiye Respublikasyna ýokary okuw jaýlaryna tapşyrmak isleýän talipler resmi namaly meseleler boýunça haýsy ýokary okuw jaýyna, haýsy ugry saýlap teşjegine karar berip bilmeýän talipler üçin Atamurat Maslahat beriş edarasy size öz hyzmatlaryny höderleýär. Özegin, Medipol, Bahçeşehir, Atylym ýaly Türkiye Respublikasynyň iň ajaýyp uniwersitetlerine bilim almana howlugyň. Urukdyrmak biz bilen, karar bermek siz bilen.